الصداح بنشيد العذب الصداح يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت طموحا يا نبضي. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiya: "İza adalla ahadukum şey'an أو أراد أحدكم أونا وهو بأرض ليس بها أنيس." Peygamberimiz aydiya: "Eger düz ýerde bolsaň dipdir, şo taýda bir zatyň itirasaň, guşyň gitdiýä, ayaglaryň gitdiýä, çofanmyşdyň goýunyň gitdiýä, ya aslan bir zatyň gitmesin, özüň bir zat gözüňe görnüwati, bir da eziyet berwati, ya maşyny düz ýerde marýamyşdyň maşynyň ona bir zat görnüp dugyjaň bir wagtymyşdyk. Wa huwa bi ardin laysa biha anis." Senne bir kömekdiler ýalyk zatyň ýok bolsa, Peygamberimiz taýda aýdypdyr: "Felyaqul ya ibadallahi aghithuni, ya ibadallahi aghithuni fe inna lillahi ibadan la narahum." Rawahu Tabarani. Sahih hadis. Peygamberimiz aýdypdyr: "Şo taýda sagyryň ýetasa, ýa özüň gözüňe bir zat görnüp, hassa ey musulman dogan, ýerek ýan dogan, saňa aýdylýan görüňşi. Şo taýda kömekdilajaň ýok bolsa, şo taýda ya ibadallahi aghithuni, ey Hudaýyň bendeler, dadyma ýetişiň" diýip iki defa aýtsyn dipdir. Üçüncüni aýtmaga ýanyna Hudaý taalaň dostlar gelahamda şoň kömekçisi bolar dipdir. "Çon fe inna lillahi ibadan la narahum." Peygamberimiz aýdypdyr: "Ha çon Hudaý taalaň bir siri ewliýalar we bir siri derece beren adamlar we ýeriň ýüzüne aýlanşyp tamam musulmanlaryň şuny ýaly gyssanyň gynanynyň elinden tutýar, ýöne göremizak" dipdir. Ýanky ýazyň gününe gaýra tarafa gidipdik. Ýalyň hawasyny bir istifade edilip, şonda kän defelen gösünden aýlanyp gittik, biziň özümize köp düşen zata. Oňa bir adamyz ýetdi. Wesilelerimiziň birinin, "Oňa oglanlar siz durun, men onu tapyp geleyinip gittim. Dereden geçdik, başga da aňyrky defelere baramyzda. Ey musulman dogan, eger biziň ýanymyzda bolsaň tamaňyz özertdik, kän aýlanykpyz. Dere dereň arasynda näki ýurtlardan ha." Oňa şo taýda Hudaý taalaň tawfigy bilen şu hadis şerif ýadymyza düşdi: "Ya ibadallahi aghithuni." Ey Allah taalaň bendeler, kömegimize ýetişiň diýip şu taýda dilimize Hudaý taala kökledi. Ey musulman, yalan ýalykdyr, Peygamber janymyzyň mucizasy. 3-4 gadam bir näçe gadam gitmek hem şu zat ewimde ýaty. Ey musulman dogan, men bilen sen ogluň da şu Allah taalaň niru edip beýleki musulmanlaryň elinden tutup, özler dünýeden geçipdir şeý benneler. Emma Allah taala şolara wezife edipdir, ýeriň ýüzüne aýlanmaň duruň dipdir. Gyssanyň gynanyna ýetişden duruň dipdir. Şaýat Abdulkadir Geylani bolsun, şaýat beýleki uliýalar bolsun. Allah taala dünýeden geçenden soňra da musulmanlara rahmet etdiň duruň, musulmanlaryň elinden tutdan duruň dipdir. Biziň de ol gyýdymyz başar ýarahym şonuň bolmaklygy. عدل ما دمنا نسعى بصلاح